Häzirki döwürde dünýäde tehnologiýa ören salt ötýär. Ol hem öňkü kağıt görnüşinden çykyp sanly görnüşe geçýär. Şu ýagdaýda bir sorag ýüze çykýar. Geljegiň puly näle görnüşde bolar? Munyň jogabyny tapmak üçin ilki bilen kriptovalyuta diýen düşünjäni düşünmeli. Kriptovalyutalar bu sanly pullardyr. Olar ýörüýte programma üçünçüligi arkaly döredilýär we adatça merkezi bank ýa-da hökümet tarapyndan däl, blockchain diýilen tehnologiýanyň üstü bilen dolandyrylýar. Kriptovalyutaların tarihi 2008-nji ýylda başlanýar. Şol ýyl dünýäde uly ykdysady kriz ýüze çykýar, banklar ýapylýar, millionlarça adam pullaryny ýitirýärler. Şol wagt adamlar bank ulgamyny dogry önam edip bolmaýandygyny duýýarlar. Şeýle ýagdaýda internetde bir makala peýda bolýar. Onuň awtory Satoshi Nakamoto. Ýöne onuň hakyky kimdigi häzirde çenli belli däl. Ol öz makalasyna Bitcoin atly täze sanly pul hödürleýär. Bu pul görnüşi banklara bagly bolman adamlaryň biri bilen gönden-göne we hopsuz görnüşde tölegi geçirmegine mümkinçilik berýärdi. Bitcoin bu diňe bir täze tehnologiýa däl, eýsem adamlaryň mali ulgamyna bolan ynamyny dikeltmäge synan çykdy. Kriptovalyutaların işlemeniň esasyny blockchain tehnologiýasy düzýär. Gelin bu düşünjäni has ýönekeýje we düşünükli ýagdaýda teljereliň. Blockchain näme? Blockchain bu maglumatlaryň özünüksiz we hopsuz görnüşde ýazylýan sanly depterçesidir. Bu depterçede her bir mali amaly aýratyn bir blok görnüşinde ýazylýar. Şeýle bloklar ýygyderli birleşip bir maglumat zynjyryny emele getirýärler. Her blokda amala asylyň amalyň senesi we wagty, pul geçiren we kabul eden şahsyň açar maglumatlary. Öňkü blok bolan baglanşyk ýörükde kod ýazylýar. Eger kimdir bir öňkü maglumatlary üýtgetmekçi bolsa, onda ähli soňrak bloklar hem üýtgetmeli bolýar. Bu teknik taýdan ören kıyın we gymmat. Şonuň üçin blockchain alawdan goralan ulgam hasaplanýar. Adatda bank ulgamyna ähli maglumatlar bir merkezi serwerde saklanýar. Ýöne blockchain ulgamyna maglumatlar ýüzlerçe, müňlerçe kompýuterda bir wagtyň özünde saklanýar. Şeýle usuly desentralizasiýa, ýagny merkezi bolmadyk ulgam diýilýär. Bu näme üçin möhüm? Hiç bir hökümet ýa-da bank ulgamy dolandyrmaýar. Hiç kim öz açyk maglumatlary üýtgedip bilmeýär. Ulgam açyk, adaletli we durnukly bolýar. Kriptovalyuta ulgamy işlemegini dowam etdirmek üçin täze bloklar ýygyderli döredilýär. Muny ýerine ýetiren kompýuter prosesine mining diýilýär. Olaryň eýeleri ulgamyň işlemegine goşandyklary üçin täze kriptovalyutalar bilen fiýlanýarlar. Her bir ulanjyda iki tane açar bolýar. Açyk açar, public key, başgalar sana pul ugradyp biler. Şahsy açar, private key. Diňe sen öz hasabyny doldurup bilýärsiň. Bu açar ören gizliň saklanmaly. Onu ýitirende puluňa el ýeterlik bitýär. Kriptovalyutalaryň dünýäde meşhurlygynyň artmagynyň esas sebäbi olaryň köp san artykmaçlyklarynyň bolmagydyr. Gelin olaryň iň möhümlerini seredeliň. Adatda tölegleri amala aşyrmak üçin köplenç banklaryň hyzmatyny ýüz tutmaly bolýar. Emma kriptovalyutada bank ýa-da araçy zerur däl. Ulanjylar bir-biri bilen gönden-göne kompýuter ýa-da telefon arkaly ara gatnaşykly töleg geçirip bilýärler. Bu hem wagt hem de çykdyjy taýdan amatlydyr. Kriptovalyutalar dünýäniň islendi kunjugynda işleýär. Pul bermek üçin çäklendirme ýok. Şeýle amallar hat salt amala aşyrylýar. Komissiýa tölegi pes bolýar. Dürli ýurtlaryň milli valyutalaryny ögürmek zerurlygy bolmaýar. Bu aýratynlyk daşary ýurtlara pul beren migrantlar, eksport, importda gatnaşýanlar, işgör we halkara hyzmatdaşy bolanlar üçin ören peýdalydyr. Kriptovalyuta ulgamlar ýokary derejeli şifrlama arkaly goraglydyr. Her bir amal blockchain'e ýazylýar we onu üýtgetmek diýen ýaly mümkin däl. Mundan başga da ulanjynyň şahsiýeti açyk görkezilmeýär. Diňe açar belgiler görkezilýär. Bu bolsa maglumatlaryň girliligini we şahsiýetiniň gorugyny üçin edýär. Kriptovalyutalaryň dünýäde giňden ýaýramagyna garamazdan olaryň hemme tarap bilen howpsuz ýa-da durnuklydygyny aýtmak bolmaz. Olar bilen baglanyşykly bir näçe töwekkülçilik we kemçilik hem bar. Gelin olaryň üstüne durup geçeliň. Birinji, bahalaryň üýtgäpdirmegi, durnuksuzlyk. Kriptovalyutalaryň iň belli aýratynlyklardan biri olaryň bahasyny gaty salt üýtgeýändigi. Mysal üçin Bitcoin bir günde 10-20% gymmatlap ýa-da arzanlap biler. Düýün 30.000 Amerikan dollar bolan kripto ertesi 25.000 bolup biler ýa-da tersine. Bu näme diýmek? Bu ýagdaý adamlaryň oňa pul goýmakdan ýa-da gündelik töleg üçin ulanmakdan howatir etmegine sebäp bolýar. Sebäbi bu valyuta durnukly däl. Ikinji, kanunçylyk we düzgünleşdiriş kynçylyklary. Dünýäniň köp ýurtlaryna kriptovalyuta entek dol tanalanyk. Käbir ýurtlar olar resmi taýdan ikrar edýär. Beýlekler bolsa gadagan edýär ýa-da çäklendirýär. Näme üçin bu töwekkülçilik döredýär? Eger-de bir ýerde siň kriptovalyutalaryňyz kanun taýdan hakyky däl diýip ikrar edilse, siz olardan peýdalanyp bilmersiňiz. Eger-de sizi kimdir bir allasa, siz köplen sud ýa-da kanun arkaly hak hukugyňyzy gorap bilmersiňiz.
Bu ýagdaýy biz hukuk boşlugy diýýäris. Ýagny ulanjy bilen döwletiň arasyna düşnükçilik ýüze çykýar. Üçüncü, awtomatlaşdyrylan hakerçilik we aldawçylyk. Kriptovalyuta bu sanly ulgam. Diýmek bu ýerde hakerçilik we aldawçylyk hadisalar hem bar. Käbir töwekkülçilikler. Şahsy aşaryň ýitirseň, hiç kim kömek edip bilmez. E-mailiň ýa-da telefon ogurlansa, ähli puluň 1 sekundda ýitirmek mümkin. Bazarda aldawçylykly kripto taslamalar bar. Gunuň alýarlar, puluň alýarlar we ýitýärler. Bu görünýän kripto taslamalaryň arasyna piramida görnüşinde işleýän aldawçylykly oýunlar hem kän. Käbirleri ýöretip ýazylan program arkaly sizi inandyrýar we netijede siz dol pul ýitirýärsiňiz. Kriptovalyuta gazykly, täze we mümkinçilikli dünýä. Ýöne ol dünýäde ädim etmeň öň ýany bilim almak, maglumatly bolmak we iň esasy howpsuzlygyny düşünmek gaty möhümdir. Kriptovalyutalar indi diňe bir tejribe ýa-da hobby däl. Olar häzirki wagtda dünýäde ykdysady we tehnologiýanyň berk baglanyş ötüş ýoluna çykdylar.